Salam dostlar. Estradamın ýyllarda ýaşaşan söýgüsini gadanan Aman Sahedow'dan klibiniň sahna arkasy. Baýaxly. Aman armada ýa-da urak görünýän o klip näde? Aman hirgedek bir sahna arkalaryndan şu bagşlary 3 tane sorak berýär. Birinji sorak saňa Sunuwda näçinji ýylda geldin? Men Sunuwda kiçilikdenem höwesli, ýani 2010-njy ýyldan bäri Sunuwda. 2010-njy ýyldan bäri. Ikinji sorak bolsa Halipa kim? Halipa gördüňmi? Men öz Halipam, öz agam, Türkmenistanyň atgalan artisti Hemralji. Ura derejekde. Ne insan Cemreji soragam bolsa, ama şu ýyllaşmada näýlek aýdym garaşýardyr? Söýgü aýdymmy, tansybalmy, Azerbaýjanymy? Söýgü aýdym hem Azerbaýjany tans edilýän aýdym da. Toýga aýdym aýdym ýerden nesip bolsa, howur köp bolsa amanjan. Inşallah şu aýdymdan bir ýurdumyzda däle dünýä ýygyna aýrak etmegi Allahjan arzu edýän işinde üstünlük daş birat. Bire dostlar, bu gedekli sahna arkamız şulardan ibaret. Indiki sahna görüşýänçek, hoş, sag bolun.